Salam el hormatly adamlar. Garaşdan bağı bir taraf yurdumuzda täzelikler hemem habarlar bilen tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayaz. Garaşda bağı bir taraf Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arka dağlı serdarymyzyň parasatly ýol başygyny alyp berýän işler berkarar döwletiň täze ýemini galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünliklere başlanýar. Muň şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 16-njy maýda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oby hojalyk toplamly gödäwçiligi diýen orunbasarynyň welaýetliň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly ulga marhaly iş masalyny geçirdi. Iş masalyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ekrançylyk meýdanlaryny ýerine ýetirilýän işlerini öwretsenik kadrlara dogry laýyk gelmeginiň we onda häzir kadamany ilmin gazananlarynyň işlerini ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýanyny öňe Türkmenistan 2022-nji ýylyň gallary ony golamakçylyk geçirmek boýunça şäherler hakynda karar laýykda uruk mewsümine taýýarlyk işleriniň urukda iş ediljek kombaýnyň kabul ediş bölümleriniň we awtologlaryň mewsüme taýýarlygy häzirki zaman talaplaryna dogry laýyk gelmeliler. Şunu ýetişdiren galy hasylyny gysga wagtda ýetkisiz ýyna bermek üçin guramakçylyk hemde kombaýnlary sağlaýjy we abatlaýjy toplar döretmek, şolar wagtyň özüne tawşyrylan hasyl üçin önüme enerjiler bilen hasaplaşyklar geçirmek işlerine ýokary derejede taýýarlyk görmek bilen barhatarda gowaçy meýdanlaryna alınıp barýan idegi işleriniň öwretsenik kadrlara dogry laýyk gelmegine gadanmalar diýip hormatly prezident beledi we bu wagtda birneçe anyk tawşyryklar berdi. Hormatly prezident ýer almanyň göýke bagçy ürünleriniň bu hasyny ösürip ýetişdirmek ugruna sadaşly işlerini ýoly goýulmalygyny beledi. Şolar wagtyň özüne pili öňürmek boýunça meýilnamanyň üstünlikleri ýerine ýetirilmek üçin ähli zerur tagallalar edilmeliler. Döwlet başlamagy häzirki döwürde dolanýan idaralarynyň işine sany urgumy ornaşdyrmagyň döwrüň möhüm talabyny belläp, bu işleňi ösen tejribelere laýyklykda alınıp barylmalygyny aýtdy. Şunu täzeçilik tehnologiýalaryň häzirki zamanyň ösen tejribesiniň ulanylmagy aýratyn wajypdyr. Elatyň durmuş üçinçiligine hasam gowrunmak maksady bilen medeni durmuş maksatly desgalan ýaşaýyş şaýlarynyň we beýleki urdaş desgalan guruluşlarynyň öz wagtyna tamamlanmagy hemde olurda ýokary hil derejesiniň üçinedilmegi bilen baglanyşykly meseleler aýdy döwlet gödäwçilikde saklanmalylar. 17-nji maýda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow we Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşler häzirki wagtda Türkmenistanyň we Gazagystanyň esasy urlan ählisy boýunça üstünlikli hyzmatdaşlyk edýändigine kanagatlanma bilen belediler. Türkmen-Gazag söwda gatnaşyklary okgunly ösürilýär. Türkmenistanyň we Gazagystanyň başlanmary ýoly goýan netijeli döwlet taratnaşyklary mundan belegim ösürmäge çarşýanlyklaryny tasdiklap, birlikdäki tagallalaryň netijesinde asyrlaryň dowamyna iki ýurdun halklaryna baglanşdyrýan, dep buruny dostluk we hoşniýetli goňşulyk ýürürlerini esaslanýan netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň iki döwletiň bähbidine mundan belegim aýdydaly ösüriljekdigine we puturanyljakdygyna anam bildirdiler. 17-nji maýda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Возрождение taslamy guruluşy kampaniýalary toplarynyň ýol başçysy Igor Bukatany kabul etdi. Duşuň dowamyna iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň wajyp ular boýunça pikir alşyldy. Hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin ägür tuly mümkinçilikler Türkmenistana amraşylýan düýpli özgertleri strategiýasy bilen şertlendirilýär. Şunun bilen baglykda Türkmen bazaryna dürdüleni amatly maýa goýma ýagdaýynyň ýurdumyzyň daşar ýurtly işgur topar üçin özüne çekijegini ýokarlandyrmaga ýardym edýänligi belenildi. 18-nji maýda garaşda beýtarap ýurdumyzda konstitusiýanyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli goşa bayram beledi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky konstitusiýa binasynyň we baş baýdagynyň ýanyna milli senamamyzda möhüm orny eleýän şany tenelen hormatyny gurulana dawra gatnaşdy. Şeýle watanymyzyň taryhyna ähmiýeti bolan esasy kanunyň kabul edilmeginiň we mukaddes tuğumyzyň döredilmeginiň 30 ýyllyk senesi belenýär. Döwlet nişanlary halkymyzyň sarsmaz bütünlüğini hemde oňa parahatçylyk, insanperwerlik, hoşniýetlik we dörejilik ýaly asyrly ýürürlere üýtgewside agrardyna alamatlanýar. Döwlet başlygymyzda watanymyzyň öz ýalynyň döwlet esaslarynyň hemde demokratik ýürürleriniň bütünlüğini, halk häkimetliginiň köp asyrlyk we häzirki döwürde münasip derejede dowam edýän däplerini alamatlanýan konstitusiýa binasyna ajaýyp gül çemen goýdy. Şeýle Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalaryny başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämedow watanymyzyň üçmejek şöhrady we senen taryhynyň şugun köwe geljek nesiller üçin ägür tuly ähmiýetiniň baş nişany bolan
bolan konstitusiya binasyna gül leselerini goýdular. Türkmenistanyň esasy kanuny adamy jemgyýetiň hemde döwletiň iň ýokary gymmatly hükmüne kesgitlep, raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň ygtybarly kepili. Ýurdumyzda hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň paýhasly ýol başlygyna amal aşyrylýan watanymyzyň mundan belegeme gülle ösmegine, ähli halkymyzyň bagtyar hemde abadan durmuşynyň üpçünedilmegine gönükdirlen durmuş ykdysady özgörtmelerini ygtybarly biniýady bolup durýar. Konstitusiya binasyna gül goýmak dabarasy tamamlanandan soň şany senelen hormatyna gurulýan dabara paýtagymyň günorta günjigindäki 133 metr belentligi bolan sütünli erkany parlayan Türkmenistanyň döwlet baýrağynyň ýanyndaky meýdançada dowam etdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow berent başly muqaddis tuğun etegine ajaýyp gül çemenini goýdy. Şerekeme paýtagymyň baş bedegine urlan hemde halkymyň bagtyarlygynyň ýurdumyň awadançylygynyň esasy nyşany bolan berent başly baýdyk sütünli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbany Berdimuhammedow we Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow ajaýyp gül leselerini goýdular. Tutuş tarihin dowamyna halkymyza milli tuğuna aýratyny gadar goýupdyr. Paýhasly pederlemeden aýdany adam terbiýetinden belli ýurt baýdagyndan jümlesinde aýratyny çuňgur many bar. Hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän parahatçylyk söýjülük siýasatyna giň halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun berilýär. Ýurdumyzyň muqaddes tuğy döwletimiziň beýtaraplyk, hoşniyetli goňşulyk, dostluk we sebit hemde ähli mumy derejedäki netijeli gatnaşyklary bolan ygrarlydygyna alamatlanýar. 18-nji maýda gahrman arkadamyda Gurbany Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Enäniň we Çağanyň saglygyny goraýyş almy kliniki merkezine geldi. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministri Aman Nepesov merkeziň bölümlerini bejerge alýan çağlara degişli lukmançylyk hyzmatlarynyň berilişi, çağlara operasiýa taýýarlamak we operasiýadan soňky dikeldiş çağlara boýunça alınıp barýan işler hemde merkeziň mümkinçilikleri bardy gurrun berdi. Gahrman arkadamyda sara goýuş urumyna alyp barýan giň gyrymly işleýän Türkmenistanyň konstitusiýasynda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýilip kesgitinilen adamyň saglygy hemde awadançylygy bardaky ähli taraplaryny aladanyň aýdyň netijesindigini beledi. Şerekeme hormatly arkadamyda Gurbany Berdimuhammedow adynaky howunlarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazasyndan merkezde bejergelýän çağlar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $400,000 möçürdäki pul serişdesiniň goýup berjekdigini aýtdy. Hormatly arkadamyda merkezden çağlaryň ýürek keserlerini bejeriş bölüminde dördülen şertler bilen tanışdy. Gahrman arkadamyz çağlaryň ýürek keserleriniň öňlenmek boýunça amraşylýan toplumyň bejergilen häzirki zamanyň ösen talaplaryna dogry laýyk gelmeligini, şunu lukmanyň hünärtaýdyny ýyldyrly kemilleşdirilmeligini beledi. Mehriban arkadamyz bu ýerde bejergelýän çağlar üçin döwlet derejesinde arada edilýänini, ýoly bolýan lukmançylyk hyzmatlarynyň has netijeli bolmagyny, zerur serişlerini gönükdirýänini aýtdy. Şununla bagly häzirki döwürde ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürürleriniň putulanylmagy, aýratynamy enelen saglanyň degişli derejede saklanma uğruna zerur tagalar edilýär. Halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy bardaky arada bugün hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygyny durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň şortany ösüp gelýän ýaş nesliň we enelen saglygyny gorumak hemde putulanyrmak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýollaryny berkarar etmek uğruna beren sepketlere getirildi. Çağalaň enatalary bu ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýoly bolan welep, edilýärmizde çağalaň sagdyny ösmek we jemgyýetimizde ilatyň saglygynyň berkidilmegi uğruna dördülýän şertler üçin gahrman arkadamyda we arkadaly serdarmyda tüý sürekdigini hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Soňra gahrman arkadamyda Gurbany Berdimuhammedow ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman senaty ministri bilen çağalaň erki ösüşi, olaň saglygyny gorumak we keserlerini öňlenmek boýunça bar bolan meseleleri ara-alyp maslahatlaşdy. Berkarar döwletiň täze galkynşy döwrüne ýurdumyzda çağalaň sagdaşlyk ösüşini ýol goýmak, şolar wagtyň özüne enelen saglygyny gorumak we berkitmek uğruna döwlet tarapyndan ýyldyrly arz edilýär. Bu ýürürleri durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. 19-njy maýda hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow sanly ulug markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu resmi namalan tasamlaryna hemde birnäçe meseleler garaly. Döwlet başlygymyza gün tertibine geçip ilkilen Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow söz berdi.
Olu häzirki wagtda arnyp barýan işler barada habar berdi. Döwletimiziň durmuş ykdysatydan ösüşiniň ileri tutulýan uglary nazara alynıp, hukuk büniadyny döwri baprlaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew milli kanunçylygy kemilleşdirmek we döwri baprlaşdyrmak boýunça alınıp barýan maksatnamalaryny işler baradaky maglumatlar bilen çykyş etdi. Döwlet başlymyzy kanunçylyk babatda tejribe arşmagy, demokratik hukuk döwletini ösürmegiň ýoluna Türkmenistanyň taryhy tejribesi hemde häzirki döwürde gazanan üstünlikler bilen halkara jemgyýetçiligini tanışdyrmaga ýardam berýän parlamentary gatnaşyklaryny mundan bilegem giňeltmegiň zerur dolanykdy. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinlendi. Watanymyzyň gülle raýatlamydan ýaşaýyş durmuş şartlarynyň mundan bilegem gowlanmagy bilen baglanşykly işleri hasabatlaryny esasyndyzy. Hormatly prezident budan ýol başlygyna muraşalyan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiň durnukly ösüşiniň üpçün edilýänligi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasy ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesgitleneni işleň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm güýdipedir. Olu watanymyzyň ähli ulurdaky ösüş bilen baglanşyklydyr. Belleşýäli garaşady watanymyzyň abadançylygynyň we ýylatmyzyň bagtyýarlygynyň bähbidini toplumlaryny özgörtmeleri durmuşa geçirmek bilen barhatarda milli ykdysadyýetimiň senagatlaşma derejesini ýokurlanmaly. Institusional özgörtmeleri sany ykdysadyýet we sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy işleňleşdirmeli. Dünýä tejribeleriniň esasyna tebigy baýryklamady netijeli peýdalanyp, milli ykdysadyýetimiň bäsişi ukypylygyny hasam artdyrmaly. Keçi we orta telekäçiligi ösürmeli hemde amatly iş ýoly gurşawyny döretmeli. Puduklaryň maýy goýmy işleňlerini ýokurlanyp, içerki we daşarky maýy goýumlaryny giňden çekmek boýunça netijeli işleri alyp barmaly hormatly prezident aýtdy. Türkmen halky çekseň zähmet ýagar rehnet diýe. Şoňa görä da puduklarda maýy goýumlaryny netijeli öýleşdirip, döwrüp önümçekleri işe girdirmek şäherlerde owalarda, hatda çet ýylatly ýerlerde hem goşmaça iş ornlaryny döretmek dowam etdirmek, ýylatmydan aýak ýürekden we ihlasly zähmet çekmek üçin ähli şertler döretmek, ýylatyň hal ýagdaýyny mundan belekde gowlandyrmak bilen esasy borjumyzdyr diýip hormatly prezident aýtdy. Mejlisiň dowamında Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň putulanyrmany uly goşandy üçin hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent dostluk ordeni bilen syýralany. Döwlet başlymyzy bu ýokary syýrlar bilen tüý sürekden gutlandy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gutlary we hoşnýetli arzular üçin minnetdarlyk bildirip, bu syýlaga Türkmenistany we oň halkyna tüý sürekden hormat goýmagyň nyşany hökmüni hemde derek bolan türkmen rus dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň meýdemezliginiň aýdyn alamat hökmüni garaýanyny beledi. Şeýle bu syýlaga gahrman arkadamy tarapyndan başy-başynan ýurdumyzda berent halkara awraýany getiren parahaçylyk söýjülükli daşary üstünlükli durmuşa geçirilýäniň subutnamasy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça özleşdirilýän düýpli maýy goýumlarynyň meçhurnyň 7,18 milliard manada deň bolanyny notady. Şu döwürde täze belli galanyň hojalyk subýektleri 492 sany bolup, sebitler boýunça täze döredirilen iş ornary 1660 deň boldy. Ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe meselelere seredildi. Puduklary ösürmäge gönükdirlen käbir resmi namlar kabul edildi. 19-njy maýda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna gulluk iş saparyny amala aşyrdy we şo ýerde hormatly mehman hökmünde Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysady sammitine gatnaşdy. Hemde iki taraplaryň duşuklaryň bir näçetini geçirdi. Kazan şäheriniň halkara howa menziline gelende Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow we beýleki resmi adamlary meherli garşyladylar. Howa menzilinden gahrman arkadamy sammitin geçirilen ýer bolan Kazan Expo halkara sergi merkezine urdy. Bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň ykdysady ösüş ministri Maksim Reshetnikov bilen duşuş boldy.
Şeýlekeme duşuga Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow, Tatarstanyň döwlet geňeşi Mintimer Şaýmyw hemde Tatarstanyň döwlet geňeşiniň başlygy Farid Muhammedshin gatnaşdylar. Duşuň başyna Türkmenistanyň we Russiýa Federatsiýasynyň arasyndaky hakyky dostluk, anlaşmak we dem hukukluk ýürürlerini esasen gatnaşyklaryň häzirki wagtda iki tarapyň hyzmatdaşlygyny ähli urarmynşy üstünlikli üstürleýän we kanagatlanma bilen belenip. Parlamentary hyzmatdaşlyk işiň dowam etdirilýär. Şeýlekeme Russiýaly hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň dürli ulgamlaryna amala aşyrylýan geljegi uly tasamlara gatnaşmagynyň mümkinçiligine garaldy. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 10-njy halkara ykdysady sammitiniň plenar mejlisine gatnaşdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow çykyşynyň başynda Tatarstanyň başlygy Rustam Minnihanow Volga Bulgariýasynyň islamy kabul etmeginiň 1100 ýylyna bagşlanan bayramçylyk çärelerine çaýaklaw üçin minnetdarlyk bildirdi. Gahrman arkadamada forma gatnaşyjylary üýlenip Russiýa Islam dünýäsi halkara ykdysady sammitiniň Kazanyna geçilmeniň Russiýa bilen Islam dünýäsiniň ýurtlarynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we özara düşünşmegini puturlandyrmakda Tatarstana aýratyny ornuňa degişligine aýdyň şaýatlygy diýenini bildi. Tatarstanyň bu asylly goşundy Türkmen Russiýa döwlet hyzmatdaşlygyny ösdürmek babatda has aýdymlyga çykýar diýip Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow näkde. Tarihi gatnaşyklar bilen baglykda Tatarstan Respublikasy Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen strategik hyzmatdaşlygyna aýratyny orny eýleýär. Biziň gatnaşyklarymyzda iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň başyna we häsiýetine oňy täsir edýär. Ony täze many mazmun bilen baýlaşdyrýar we döwlet gatnaşyklaryň tutuş toplumyny hasam puturlandyrýar we durnuklaşdyrýar. Özara uzak möhretli başlanýyşlara laýyk gelýär. Forumyň şäherlerine Kazan Expo halkara sergi merkezinde giňirimli sergi ýaýwanlanyrly. Elektrik çekiş gücüne işleyen döwrbap awtobuslaryň nusgalary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ünsüni çekdi. Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň döwlet geňeşiniň binasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň döwlet geňeşiniň başlygy Farid Muhammedshin bilen duşa geçirildi. Oň başynda iki tarap bilen parlamentary gatnaşyklary munun berýän ösürmeň meselleri aralyk maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyna Türkmen Tatarstan gatnaşyklaryna mahsuslany özara düşünşmeň ýokary derejetine ýetirdi. Munyň özü tarapdan köp ýyly hyzmatdaşlygy munun berýän puturlandyrmagy we ösdürmäge ygradyrdan aşaýatly diýen. Soňra Kazan Kremlini Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň Tatarstan Respublikasynyň döwlet geňeşçisi Mintimer Şaýmyw bilen duşa boldy. Söhbet şuň dowamyna Türkmenistanyň we Tatarstanyň umumy dawarlary we ýeri halkara çäreleri bilelikde gatnaşmanyň asaly däbi öwrünligi hemde iki tarap bilen dostluk gatnaşyklaryň aýdyň mysarly bolup hyzmat edýändigini ýatyly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy we Tatarstan Respublikasynyň döwlet geňeşçisi öňden gelýän dostluk däplerini esasenýän medeniýetlerini özara baýlaşdyrmagyň munun berýän iki tarap bilen gatnaşyklary puturlandyrmagy we ösdürmäge ýardym etjekdigini hemde geljekde hyzmatdaşlygyny ýetibarly esasy bolup hyzmat etjekdigini önemlilerip birek hemde iki doganlyk halky iň gowy arzulary beýan etdiler. Soňra Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň kabulxanasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet ýylyna goşulmakda barasy boldy. Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Tatarsanyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin atly ordenlerini seýralamak hakyna permane dawarly ýagdaýda okuldy. Gahrman arkadamada bu ýokary döwlet ýylyna Tatarstan Respublikasynyň we Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlygy puturlandyrmakda aýratyny hyzmatlar üçin munasip boldy. Gahrman arkadamada minnetdarlyk sözi bilen çykyş edip Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň bu ýokary döwlet ýylyny kabul etmegini özü üçin uly hormat ony doganlyk Tatarstanyň biziň ýurdumyzda we Türkmen halkyna uly hormat sarpanyň nişan hökmüni kabul edýändigini ýatydy. Seýralamak dawarasy tamamen ondan soň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti bilen duşa geçirildi. Tatarstanyň başlygy Gahrman arkadamyda tüýsürekden mübareklep şu dawarly çäherlere gatnaşmak üçin Kazana gelmek bardak çakyry kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirdi. Belen şäheri Türkmenistanyň we Tatarstanyň halklaryny köp asyrlyk taryh gatnaşyklary, medeniýetiň, diliň, halk däpdi surlarynyň umumlygy baglanyşdyrýar. Türkmen we Tatar halklarynyň arasyna asyrlyk dowamyna kemal bilen gatnaşyklary iki halkyň arasynda özara düşünşmeň we anlaşmagyň täsirini görnüşini döretdi.
Duşun dowamyna köp uly mümkinçilikleri nazar almak bilen iki tarapyň hyzmatdaşygyna geljegi we ileri tutulýan ugur barda gyzyklymy bildirilip pikirleşildi. Gahrman arkadamyda gulluk iş saparyny tamamlap watanymyza ugrady. 20-nji maýda hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow dikşorda paýtagtymyza hemme taraplaryny ösürmek boýunça alyp barýan işleri we ýurdumyzyň baş şäheriniň durmuş düzümini toplumlaryny esasy döwür baprastyrmaga gönükdirlen tassamalar bilen tanışdy. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýlanganlarlaryny giň we şöyle özgertmeleri maksatnamalaryny ýerine ýetirişi hormat prezidentiniň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şunun bilen baglykda halkymyzyň ýaşaş üçin aňrybaş amatly şertlerini düredilmegi, şol sany şäheriniň abadanlaşdyrylmagy we ekologiýa abadançylygynyň üçinedilmegi bilen baglanşykly meselelere aýratyny ähmiýet berilýär. Döwlet başçylygynda dikşorda aýlanyp paýtagtymyzda alınıp barýan guruluş işleriniň dip günlerini şäheri durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça ýaýlanganlarlaryny giň we şöyle özgertmeýän durmuşa geçirişini şeýlekeme ýurdumyzyň baş şäheriniň ekologiýa ýagdaýyny öýdülerle goýulmak boýunça amala şerleýän toplumlaryň işleri synady. Uzak möhretliğini ötüşe nazar alıp paýtagtymyzyň düzümleriniň işini mundan berýän kemilleşdirmek arkadaşly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna alınıp barýan durmuş syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa watanymyzyň häzirki ötüşini we halkymyzyň şöhraty taryhyny, baý medeniýetini özüne jemleýän Aşgabatyň ajaýyp keşimini öz beýan tapýar. Paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda oňuny özgertmeýän ileri tutulýan ulunyň biri şäheriniň durmuş düzümini döwür baprastyrmakdan we ösdürmekden ibarat bolup durýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtagtymyzda alınıp barýan guruluş işleriniň ýokary hil derejesiniň üpçünedilmegi ugruna zerur tagalar edilýär. Şeýlekeme hormat prezidenti ähli meýilleşdirilen guruluş işleriniň ýokary hil derejesini üpçünetmek, guruluşlary belenen möhretlerde tamamlamak meselelerini aýdygdarly gödäwçilikde saklaýar. Aşgabat ösüşüňe täze berendiklerine tarap bedew wad bilen anamly gadam urýar. Paýtagtymyzda amraşylýan şäher guruluşyk binagerlik maksatnamasyna innovasiýon we sany tehnologiýalary işiň ulanylýar. Bu bolsa ýurdumyzyň bolşary paýtagtymyzyň durmuş ykdysat adyny ukgunly ösýän görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuş geçirýän giň we şöyle tassamalary paýtagtymyzyň halkary ähmiýetli iş ýurduguşyklaryň we dürli şäherden geçirilýän merkezi hökmündäki derejesine puturlanýar. Soňra hormat prezidenti uçuşy tamamlap şäheriň ähli künjeklerini howalanyp görnýän Magtumuly Pragynyň medeni seýilge toplumuna geldi. Öňde barja tehnologiýalary işiň ulanmak hemde olaň uzak möhletli geljege niýetlenmegi, sada şuklalyk oňoýluk adamyň awadan durmuşy, dürüjlikli zähmet çekmek hemde dyn jalmak üçin ähli şertleri döretmek meseleleri şäher guruluşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýeti eýdir. Magtumuly Pragynyň medeni seýilge toplumynyň ýany hormat prezidenti ministrler kabinetiniň başynyň guruluşyk we senat toplumyna gödäwçiligi diýen ornmasary Pürçekow, Aşgabat şäheriniň häkimi hemde Türkmenistanyň uzulun girýän işiň hyzmatdaşy, Russiýa Federasiýasynyň Возрождение tassama guruluşyk kampaniýalary toplarynyň ýolbaşçysy Bukata Meherli garşyladylar. Bu ýerde hormat prezidenti bilen garamagyny ýurdumyzyň ödürli künjeklerini şol sany paýtagtymyzda guruluşyga alınıp barýan we guruluşyga meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaryň we deskalaryň tassamalary ködürlendi. Hemde olaň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Soňra hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow görkezden tassamalar bilen tanyşyp, olaň häzirki döwrüň ruhuny we ak mermerli paýtagtymyzyň ukgunly ösüşine kybap gelmeligini öňe çekip, bedegi işlerine gaýtadan seredilmeligini biledi we bu wagtda degişli ýolbaşlara anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli künjeklerini hemde Aşgabatda öz boşly şäher gurşawynyň dürdülýänini, burada degişli tassamalaryň durmuşa geçirilýänini bilip, bu işler bilen bir hatarda ýurdumyzyň häzirki zamany ýol ulag düzüminiň guruluşyny dowam etdirmek we olurda ýokary hil derejesiniň üçinedilmeginiň wajypdygyny öňe Şunu ýol ulag düzümine degişli desgalan guruluşlarynyň tassamalary taýýarlanany ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklary nazar alınmaly diýip hormat prezidenti bellädi we bu wagtda Russiýaly işgüri birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne güneşli ülkemiziň baş şäheriniň hemme taraplaryny esasy ösürilmegi, bu ýerde uzak möhretliň geljegi nazarlaýan tassamalan amala aşyrylmagy hormat prezidentiň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän 20 şurly şäher guruluşyk syýasatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Soňra arkadaşly serdarymyz paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýan günnäwriň akyllar şahyry Magtumuly Pragynyň medeni seýilge toplumynyň berendiklerine galdy. Bu ýerde döwlet başçylygynyn garamagyna Magtumuly Pragy medeni seýilge toplumynyň ışıklanýyş ulgamynyň teklip edilýän görnüşleri görkezildi.
Hormatly prezident we Matmul Pragynyň heýkeliniň umumy görnüşi hemde medeni seýirgäk toplumynyň umumy görnüşiniň tasamlary hemde çyzgylary şeýle hem toplumy awadanlaşdyrmakda ulanylýan mermer daşlaň görnüşleri bilen tanışdy. Hormatly prezident we toplumyň ýanaşgalaryny awadanlaşdyrmak boýunça alyp barýan işleň barşylygyny gyzyklany. Döwlet başçylygynda medeni seýirgäk toplumda täzeçil tehnologiýalary ulanmagyň möhümdigini belläp, ony häzirki zamanyň aşyklandyryş ulgamynyň iň täze enjamlaryny ornaşdyrmak wezipelerini möhüm ähmiýet berilmeligini ünsüçekdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow görkezlen taslamalar we çyzgylar bilen tanışyp, Aşgabatda täze binagarlyk toplumlarynyň hatarynyň artýanyny, olaň şäheriň durmuş üçinçiliginiň hasy gowranylmagyny möhüm orny eýleýänini belläp, guruluşlarda ýokary hil derejesiniň üçinedilmegini hemde berilen möhletlerde ulanmagy tapşyrylmagyň möhüm talap bolup durýanyny ünsüçekdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow hemmeleri alyp barýan işlerine üstünlikleri ardy edip, bu ýerden ugrady. 20-nji maýda hormatly prezident we ýurduna gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmasary Roman Skalyary kabul etdi. Duşun başyna şöyle diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyň 30 ýylyny belläýän iki ýurduň geçen ýylyň dowamynda nusgulyk döwletlere hyzmatdaşlygyny ýoly goýýanyny ataldy. Söhbetdeşleri özara gyzyklanmany nazar almak bilen hyzmatdaşlygy mundan belläkde ösürmek üçin uly mümkinçiliklerini açylýanyny belläp, syýasy diplomatik, söwda, ykdysady we medeni insan perwer ulgamlarda netijeli Türkmen Gazagystan gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň zerur dolanyny atadylar. Söwda, ykdysady, ýanyç energetika, senat we oby hojalyk esasy ulan hataryny görkezildi. 20-nji maýda Göýektepe mescidine Milli Geňeşiň halk masalalarynyn başlygy Türkmenistanyň hormatly Ilýas Şulsy, Hacı Arkadamyda Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum döwlet başçysyny Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günüň sadakasy berildi. Ýurdumyň Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygy Türkmenistanyň hormatly Ilýas Şulsy, Hacı Arkadamyda ýeri bilen köşedäki mescide geldi. Hacı Arkadamyda ýurdumyň hormatly ýaşullarynyň din wekilleriniň ösüp gelýän ýaş nesilleri watansöjülük ruhuny terbiýelemekde we asarlar aşyp gelýän dünýä nusgulyk däpdi surlamyny wagt etmekde. Uly işleri bitirýänliklerini kanagatlanma bilen bellädi. Şerehem hormatly Arkadamyda her welaýatyň bir etrabyna mescit gurmak boýunça edilýän işler bilen gyzyklany. Soňra Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidentiniň ýatan ýerden ýaty jaýynyň cennet bolmagy dilegi dilep keramatly gurhanyny sürelere golly. Doga dilerlerden soňra Hacı Arkadamyda ýolumyzda ýagşy desurlaryň mundan belekde döwrüň ruhuny kybap derejede ösürilmegi, ýaş nesilliň şöhratly pederlemeden wesiýetlerini wepal bolup ýetişmekleri urna edilýän taýlarlaryň ýygyrlyk häsiýeti eýe bolmalygyny ünsüçekdi. Munyň özi ýurdumyzda milli däp desurlaryň ösürilmegine, nesilliň hemme tarapynyň we sadaşlyk kemal edilmek üçin aýratyny ähmiýetlidir. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygy Hacı Arkadamyda Göýektepe mescidine geldi we bu ýerde geçirilýän sadaka gatnaşmak üçin gelen Birleşen Arap Emirlikläriniň Türkmenistanaky adatandaşlary we dowlat ýaly elçisi bilen guruldaş bolup, özüniň Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidentiniň ardan çykmagy derarly geçirilen hatira şäherlerine gatnaşanlygyny we ýurdumyzda Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günü geçirmek barada radylyk alanyny aýdyp, şuny merhum hatiralap sadakalan berilýänini bellädi. Dostlukly ýurduň elçisi Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidentine bildirilýän hatyr üçin tüý sürekden hoşalagyny beýan edip, bu ýetişýärdigiň beýik insan perwerligiň nyşany dony aýratyny notady. Soňra bu ýerde Türkmenistanyň müftisi Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidentine ýatlap duga okudy we Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň aradan çykmagy derarly geçirilen hatira şäherlerine edilen duga dilegleň berilen sadakalaryň Allah Tagalanyň dergähinde kabul bolmagyny we merhumyň jaýynyň cennet ýatan ýeriniň ýagty bolmagyny dileg etdi. Türkmenistanyň müftisi asylly ýürülen ruwaj alma urna hemme taraplaryna tagalla edýänlikler üçin Hacı Arkadamyň we arkadaly serdarymyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan işleriniň ruwaşlyklary besenmegini arzu etdi. Bu ýerde ýurdumyň welaýatlaryna wekilçilik edýän ýaşular bilen bolan söhbetdeşikde halkymyzyň döredeni milli gymmatlyklaryny we ýagşy däp desurlaryny wagt etmek boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barda gurrun edildi. Şereheme Hacı Arkadamyda Birleşen Arap Emirlikläriniň merhum prezidentiniň Türkmen halky üçin bitiren hyzmatlaryny ýatlap, berilýän sadakalaryň kabul bolmagyny dileg etdi.
Sadaqanyň öňsüretine milli liderimize ýyglanlara ýüzenip Birleşen Arap Emirlikanyň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň bir wagt ardan çykma barada habary gynanç duýgusy bilen kabul edildiklerini hemde döwlet başlygynyň taşrygy bilen Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirlikanyň prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň ardan çykma sebäpli geçirilen hatyra çärelerine gatnaşanyny beledi. Bu ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň hemde tutuş türkmen halkynyň adyndan gynanç bildirildi we medet berje sözler ýetirildi. Dünýä ýurtlary şolsany Türkmenistan ýa-ni oňyn we özara bähbetli gatnaşylan ösmegini Birleşen Arap Emirlikanyň merhum prezidenti Ayratin tagalla etdi. Türkmenistan üçin Birleşen Arap Emirliklary ygtybarly hyzmatdaş, ýürekdeş, dostdur diýip Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy berdi. Hemde ýoly goýan asaly däplen dowam etdirilip, ýurtlarymyzyň arasyna gatnaşylan mundan beregem aýdygdarly ösdüriljekdigini we hasam putulanyljakdygyny anlatdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň müftisine teberek çykyp bermegini haýyş etdi. Ýurdumyzyň müftisi teberek çykdy, soňra nahar çekildi. Sadaqaň ahyryna Haja Arkadamyz Gurbanyguly Berdimuhammedow oňa gatnaşyjylara we ýyleşlemede ýüzlenip, goýy bugünkü okulan aýatlar edilen doga dilegleri Allah Tagalanyň dergähinde kabul bolsun. Merhumyň jaý cennet bolsun. Goýy gudraty güçli Allah Taala şu agyr pursatda Birleşen Arap Emirliklanyň halkyna ruhy durnuklyk we sabrlyk bersin. Merhumyň ýatan ýeri ýagty, imany hemra bolsun diýdi. Soňra Haja Arkadamyz ýyglananlar bilen mähirli hoşlaşyp, bu ýerden ugrady. Şerekeme şolguny köşedäki mesçitde Birleşen Arap Emirliklanyň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyany hatyrlap sadaqa berildi. Şerekeme döwletler köşünde merhumy ýatlap günortanyk nahar berildi. Haja Arkadamyzyň ýeti zehininden we jowhar paýhatyndan dören ajaýyp eserleriniň galam hakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli münasibetli berilen sadaqalaň kabul bolmagy dilegedildi. Şolguny Balkyn welaýatynyň çaýgylyk öýünde de Birleşen Arap Emirliklanyň merhum prezidentine hatyrlap günortanyk nahar berildi. Göktepe mescidine geçirilen hatyra sadaqatyna gatnaşyjylar mescidde goýulan mukaddeslige taqdim etdiler. Şerekeme Göktepe we köşedäki mescidde juma namazy okuldy. Hepden möhüm wagtlara hormat prezident bilen il ýurt bähbetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depinlerde ösýänligini äşkar etdi. Hormatly prezidentimizin tawşyryna laýyklykda halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň tomusgy deňçiliş mewsümine ýokary derejede taýýarlyk görmek çäklerini bugün gojaman Hazaryň kenarynaky Awada milli täýäkçilik zowlugynaky myhmanhanalardyr deňçiliş merkezlerine Awada şifaxanasyna adamlara gowny jaý hyzmatlary ýoly goýulýar. Hazaryň kenarynaky ruhulentlikde dowam edýän ýatda galjy şatlykly gowny götürji ýakymly pursatlary hormatly prezidentimizin parasatly başdanlygyna halkymyzyň gymmatly baýlyk bolan baş saglygynyň döwletimiziň güllep ösüşine alamatlandyrgan esasy görkezligiň birine öwürlenigini ýene bir ýol ähli aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Dünýäniň şifaxana ulgamynyň merjenine öwürlen Awada milli täýäkçilik zowlugyny dowlugyny gurşa bilen gowny götürji çäreleri bugün bu ýytaşly hakykatyň öz boşly suwtnamalaryna öwürlýär. Ýurdumyzyň dürli günjeginiň Hazaryň tapaly kenarynyň bedegi bolup durýan Awada milli täýäkçilik zowlugyny dinj alma gelýän dürli ýaşdaky Bagtyar raýatlaň dinj alş mewsümini ýatda galjy gown götürji pursatlary betlep, jany şifaly howasyndan lezzet alyp, saglyklaryny berkitmekler üçin zerur bolan ähli şertler mümkinçiliklerini üpçün edilendigini bellemek gerek. Milli täýäkçilik zowlugynaky myhmanhanalarda sagaldyş dinj alş merkezlerine wagtlaryny peýdaly geçirýän ýurdumyzyň dürli kärlerde zähmet çekip, nowatdaky zähmet urugsadyna çykan Bagtyar raýatlaň her bir güni şuň ýaly gown götürji pursatlary betlenýär. Bu ýerde tomusgy dinj alş mewsümini berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne mahsus şatlyk şowkuny, hoşlugy betleýän dürli ýaşdaky adamlaryň döwrüp dinj almaklar üçin döredilen şert mümkinçilikleriň her biri ilkinji nowatda arkadagly terdarymyzyň ýurdumyzyň ilatynyň başdaglygy wagtdaky aladalyň ymsanperwer döwlet ýasatymyzda naýbaşy orna durýanlygyny ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Awada milli täýäkçilik zowlugyny ýerleşýän sagaldyş we dinj alş merkezlerine adamlaryň talablaýyk dinj almaklar üçin döredilen oňoýly şert mümkinçilikler himmelerde çuňur kanagatlanma duýgularyny döretýär. Bagtyar raýatlar bu ýerde insan saglygyny pugtalandyrýan dürli şifaxana bezergileriniň netijeli peýdalanýarlar. Awada milli täýäkçilik zowlugynaky Awada şifaxanasyna dinj alma gelýänler sany barka artýar.
19.000 ine dördül meydany eýleýän bu şypahana bir wagtda 200 adama hyzmat etmek mümkinçiligine eýedir. Şypahana häzirki zaman lukmançylyk enzamlary bilen enzamlaşdyrylan. Bugün bu tätin kunjygy melhemler meskenine gelýänlere iň bir ýokary derejedäki lukmançylyk hyzmatlary görelleri ýola goýulýar. Meşhur şypahanyň häzirki zamanyň kemil lukmançylyk enzamlary bilen üçinçiliginiň nutgalyk derejede bolmagy adamlarda ruhulent duýgularyny öğretýär. Ady dünýäde olan siýasaçylyk dowlagyna diň jalap, saglyklaryny dikeltýän raýatlaň gahrman arkadagly terdarymyda hoşallyklarynyň çägi ýok. Döwrewap mehmanhanalarda hemde Awaza şypahanatyna gahrman arkadagymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly meşhur ilmi kitaby esatyna taýýarlanýan melhemlik şaýlar hödür edilýär. Sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler boldy. Şypahana bezergileri bilen sazlaşykly utgaşyp, raýatlaň saglyklaryny hassa berkitmeklerine tergi berýär. Şeýle-de din jarşy mögümini şahatlykly hemde peýdaly geçirýän bagtyar raýatlar deňdiň kenarlaryna gedem edip, durly maşyklary ýerine ýetirýärler. Awazanyň adam saglygyna oňyn täsir etýän, janyňa şypa berýän terişdelere, aýratynam ýodu, duwdy, azodu, broma we beýleki elementlere baý hadar deňdiniň kenaryna ýerleşmegi tebigy aýratynlygydan. Deňiz baýlyklary bedenimiz üçin tebigy iýmitdir. Ekolog taýdan arasy deňiz suwy bedeni berdaşly etmekde, keselleri bejermekde peýdalylar. Deňiz suwy kenarda dinjalýan adamlaryň bedenine hemde saglygyna oňyn täsir etýär. Deňiz suwynyň peýdasy hakynda gahrman arkadagymyň Türkmenistan sagdynlygyň we ruhulentligiň ýurda atly kitabyna Türkmen topragy keremli Allah'nyň nazar eden sahabatly mekanlar. Bu toprağın baý hazynatynyň bardygyna şekşük ýok. Biziň tereň howamyz, bir dänäni müň edip gögörtýän topragymyz, dağymyz, düzümüz, derýamyz, deňzimiz adam saglygy üçin aňyrbaş şypadyr diýip belliýär. Adam saglygyna täsir edýän deňiz suwy barada dünýä belli beýik şahsiýetler üçin many mazmunly eserler ýazypdyrlar. Olarda da sagdyn durmuşyň gözaşynyň tebigatdadygy, suwuň bezergisini nedigini beýan edilipdir. Deňiziň sapaly kenary hemmeler üçin saglyş we kezellik meskenler. Onda adamlar diň jalýarlar, tebigi bejer şarkaly saglyklaryny dikeltýärler. Gojaman hadaryň gözelligi ýürekleri joşdurýar, göwnler galkynarýar. Awaza millet ýahaçylyk dowlagyny dowam edýän diň jarşy mögüminiň bu ýerde diň jalýanlar üçin uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly purtatlary betlenmeginiň gözaşynda duran arkadagly serdarymyň adyny aýdylýan alkyş döwleri bolsa, bagtyar raýatlaň her bir ýeriniň dilleriniň senatyny uğurluya. Paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna geçirilýän Türkmen teatr sunugy adly festivaliniň nowatdaky güni ýatda galyjy pursatlary baý boldy. Festivalniň nowatdaky gününe artistler, teatr muşdoklary täze sahnalaşdyrylan oýunlar bilen begenlerdiler. Türkmen teatr sunugy adly festivaliniň nowatdaky gününe Alparslan adynaky Milli Drama Teatryny, Daşogyň Andaliýew adynaky Döwlet Sady Drama Teatrynyň Agrar Ataş adly sahna oýuny görkezildi. Bu eserde gahrman arkadagymyň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi adly eserini beýan edilýän Mehri Kulal we Bahaweddin Kulalyň Amul galasyny gorumakda, watana ýylgyna wepaly bolmakda, görkezden nusgalyk işler janlanyrlýar. Täsirli wakalara wesinen sahna eseri tomoşaçylarda watana söýgüniň öňet hyzmat etmekde, hemem gorumakda agrarlygyň belent görülesini terbiýeleýär. Sahna oýuny tomoşaçylaryň el çarpyşmalaryna münasip boldy. Günün ikinji ýarmynda Mollanet adynaky Talipler teatrynyň Balkyn welaýatynyň Döwlet Drama Teatrynyň Bayramxan Türkmen atly sahna oýunam tomoşaçylar üçin ajaýyp derejelik sowgady boldy. Sahna oýunyna Hindi toprağynda Mogollar şah döwletini döreden Nasreddin Babur şanyň, onuň ogly Humayun şanyň, Muhammed Bayramxanyň nesillere nusga gahrmançylykly ykballar beýan edilýär. Sahna eseriniň ahyry toý bilen tamamlanýar. Bayramxan Türkmeniň öz watanyna, Türkmen iline guwanjyny beýan edýän beýik ruhly şygyrlary bilen sahnanyň perdesi ýapylýar. Akşam ara paýtatymyň teatr muşdoklary Baş Drama Teatryna sahnalaşdyrylan Daňataryň Watan buýsanjy Jelaletdin Sultan atly sahna oýunyna tomaşa etmäge geldiler. Bu sahna oýunynyň edebi esasy gahrman arkadagymyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi eserindäki watan söýjüligiň beýik görülesini nesillere miras galyran meşhur serkerde Jelaletdin Türkmeniň ykbaly bilen bagly rowayatyň esasyny döredildi. Eserde şöhratly taryhymyzda öçmejek iz galyran gerçeklerimiziň keşpleri janlandyrylyp, olaryň watan goragynyň gahrmançylyklary da barlandyrylýar.
Watan boysuncu Celalettin Sultan atlı sahna oyununun ýaşlara watançylyk terbiýesini bermekde ähmiýeti ören uly bolar. Paýtagtymyzda geçirilýän Türkmen teatr sunugaty atly festivali dowam edýär. Yurdumuzda sport bäsleşiklerine giňgerin berilmek aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary netijeler gazanmak, ýygydarly geçirilýän ýarışlarda esasy wezipeleň biri bolup durýar. Türkmen türgelleri guşakly göreşiň alış görünüşi boýunça Kırgızstanda geçirilen Aziýa çempionatynda ýeňişlerini bayram etdiler. Türkmen Döwlet Bilim Terbiýe we Sport Institutynyň talypları Cemal Owliýaguly we 70 Nur Muhammed Baýdodoýew 100den ýokary kilogram agramlarda birinji orny eýläp altyn, Aga Ýusup Garaýew 80 kilogram agramda ikinji orny eýläp kümüş, Nadia Joraýewa 75, Dayanç Guwanjow 60 kilogram agramlarda üçinji orny eýläp birinji medallary nasip boldylar. Türkmenistan Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň talyby Pelwan Gurbangelliýew 100 kilogram agramda birinji orny eýläp altyn, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutynyň talyby Iskender Aşirif 70 kilogram agramda ikinji orny eýläp kümüş, Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginiň Mälkul Berdimuhammedow adynaky 10.01 harby bölüminiň Esger Arslan Hojamberdiýew 90 kilogram agramda ikinji orny eýläp kümüş medallary nasip boldylar. Oğlanlaryň arasynda toporlar boýunça Türkmenistanyň ýygyndasy ikinji orny eýledi. Kazanılan üstünlük Türkmen sportunun awraýyny belinde göterdi. Häzirki günlerde ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli hadaryň berja edilmegi bilen geçirilen ýaşlar üstünlükleri beýlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň ýurdumyzyň biljard federasyonynyň bilelikde guramanyna geçirilen ýaş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Türgeller paýtagtymyň kubogyny almak ugruna bätleşdiler. Häzirki günlerde ýaşlara giňerin berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgelleri tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý Owa Hojalyk Uniwersitetine geçirilen ýaşlarda görmek boldy. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe öwrülen ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenidir. Owa Hojalyk Uniwersitetine geçirilen ýaşlar üstünlikleri betlendi. Sport bäsleşikleri tälimçileriň uly gyzykynmasyna eýe boldy. Ýarışlar talip türgelleriniň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ustatlygyň anam ahlat bilen utgoşmagy ýokary netijeniň ödenidir. Ahal ula sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramanyna geçirilen voleybol ýarşy netijeli tarapdan häsiýetlendi. Hapkido we taekwondo boýunça Margola sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramanyna geçirilen ýarşda mektep okuwçylary welaýatyň birinjili uruny bätleşdiler. Mehriban ileşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ileşler, hormatly ileşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülker döwri may aýynyň 23-den başlanýar. Mehriban adamlar, geliňiz bolsa may aýynyň 23-den may aýynyň 29-na çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani geljek hepdeniň ahyryny ýurdumyzyň çaýny günmäterden çyýly howa akymynyň aýraşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşoğuz welaýatlaryny ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalaryň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastaky ýurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgäp duran murtly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Temperaturasyň metrden teylik sekundda 8-13-den 13-18 metre etýän şymalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 14-19 gradusyn 24 gradusça çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradus ysy, welaýatyň kenarya etraplaryny 26-30 gradus maýl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny az kem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Günogordan temperaturasyň metrede ornutga diýen teylik sekundda 7-12-den 13-18 metre etýän şymalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 14-19 gradusyn 23 gradusça çenli maýyl, gündüzleri 24-29 gradus maýyllan 38 gradusça çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Marw welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyňordan temperaturasyň metrede ornutga diýen teylik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şymalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 14-19 gradusyn 25 gradusça çenli maýyl, gündüzleri 24-29 gradus maýyllan 38 gradusça çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyňordan temperaturasyň metrede ornutga diýen teylik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şymalyň ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 14-19 gradusyn
25 grad seçeni mayıl, gündüzleri 25-30 gradus mayılan 38 grad seçeni ısı bolmana garaşylýar. Yurdumda daşod welaýatyny üýtgäp duran murtly howa bolup, hepdeniň ahyryna atkem ýagşy şäher ýylarym çakmagy mümkin. Bunu ortagyny ordan demir atmatory ornutga diýen tezlik sekundda 6-10 merden 12-17 metre ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 13-18 gradusyň 20 grad seçeni mayıl, gündüzleri 23-28 gradusyň 35 grad seçeni mayıl bolmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp duran murtly howa bolup, hepdeniň ahyryna atkem ýagşy şäher ýylarym çakmagy mümkin. Bunu ordan demir atmatory ornutga diýen tezlik sekundda 8-10-dan 12-14 metre ýetýän şymal öňsüňi hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 16-18 gradusyň 21 grad seçeni mayıl, gündüzleri 25-27 gradusyň 34 grad seçeni mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdumda maý aýynyň 23-nü magnit radiýasiýasynyň durnuky ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz maý aýynyň 23-nden maý aýynyň 29-na çenni hepden dowamyna yurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Eziz watandaşlar, ýaz paslaryna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy, hem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýerleşler, bulary berjay etseňiz, ýylyň senik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlany watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýeminiň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbid bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.